yan otlara begenip karayan ayti. Göya doydum durmuşton kösenip barsın üstüne cügülüngün moşluk. Yüze vurdu senden bartı gelin könüce kümenge ağlam. Kızmat seni nire ekitti ayçak yok ona yok cevap. Baylığı pullon gözde yan yana hana maşkalagım mati. Käbäň doganın çağılam ya iň olmanım matın unudul ya ters yollarda ters ayak bilen basanda netijem hemme ya gülkü ya misal bolmaly amanat berip gidinçem dur ödüňe hasam gömmede ruhlan içiňe salyan pikirleň hiçisi çözülmez sen yerinden turmasaň gözleme golla hiç kimden olar geregini aldılar senden avray pul giden muni olar seni kara deptere saldılar bir käbäňme üstüne kakçak kol verecek täzeden öňneçe ağladan bolsoňam ýene anancak täzeden bir sen ma dögünüň düzejek durmuş özüňki galynynam gör tiýnag däl özeden etmişiň täze durmuşa başlamany ýör diýdim-de hyjulanyp hak eken hak Allah gursoň uýanny sabr bilen geçýän ekeniň ýylgyr ýany mekeniň soňuny dogry kakaty dösmegen başardy zordan revan bir maskala bölegi bolly halk dermany ýuwaşdan aynamdan haçan güneş ýylgyrjagy belli däl esasy umyt gerek öçdüm oduň ýak täzeden ýeni öçdüm ýeni ýak täzeden şeýdip özüme ýüzlenip ýazan tetirlem sag boluň diňläniňize halipalaryny baha bermek siz bilen